ای وطن آزاد لغن دور درد درمانم منی Hurmatly vatandaşlar we aziz radio dinleyici dostlar, habarlar atlı gepleşigine hoş geldiniz. Bu yer Mazar Şerif şähri Balx Milli Radiosu. Bugün çarşamba 1405-nji Hurşidi ile Cevza ayının 20-nji. Şu saatdäki habarlary tanıştyrýan men Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Balx welaýatyna sun'aty faaliýetler köpelmegi bilen dawa satyjylar ittihadiýasynyň mesullary bu welaýatda 40 sany dawa gurşaýjy şirketleriň faaliýet edişinden habar berýärler. We aýdýarlar ki, bu lykdan ýurdumyzda şogly pursatlary köpeldip, dowalary daşar ýurtdan ward etmekligi eksiltýär. Muhammed Sadık Muhammedi Balx welaýatynyň dawa satyjylar ittihadiýa başlygy aýtýar ki, şöyle şirketler faaliýeti iş sahalaryny ýaşaýjylara artdyryp, watandaşlara sehi darulary tamin edişlik bagşynda mühim nakşy bardyr diýip, bu urda sözleriniň soňuny şöyle nyqtab geçdi. Tamam dar talaş hastym ki ben numayndagi az ittihadiyem de furuşan adwiye welaýaty Balx takriban 40 şirket dist be dist hem dadas hem dar baxş tawlidi hem dar baxş waradati. ما یک سرمایه گذاری کنیم در ولایت بلخ که خوشبختانه یک احکام از جناب والی صاحب درباره عقد زمین او اتاق ریاست صنعت تجارت هم وعده هر نوع همکاری رو برای ما سپردن. و hem de şonuň ýaly Muhammedi janaplary şöyle dawa satyjylar faaliýetlerini içeride sermaýeguzarlyk işleriniň guruşdyryň nişanasy diýip belledi. Onuň aýdyşyna görä islami imaraty sunatkarlardan we sermaýeguzarlardan goldap, olaryň gerekli bolan söhületlerini döretmäne teýýardyr diýdi. صنعت تولید داخلی باعث از این می شود که یک کشور با اقتصاد کامل محور برسد. تا که یک کشور اقتصاد نداشته باشد و هیچ وقت از خود یک سیاست و مستقل بودن نمیتواند. مستقل بودن یک کشور بر مبنای اقتصاد و تولید داخلیش می باشد. بنابراین از تمام اعضای اتاق تجارت، صنعت تجارت، وزارت تجارت واقعا که شب روز در تلاش هستند تا که زمینه را مساعد بسازند برای تجار، تا که بتوانند سرمایه گذاری کنند داخل وطن و در رشد تولیدات داخلی. یک فابریکه باعث از این می شود که بیش از صدها فامیل در کار برای اشتغال زایی پیدا شود و باعث رشد اقتصادی کشور شود. Balx welaýaty soňky ýyllarda tijarety faaliýetleriň jaýynyň bir mühim ýerine aýlandy we mesullar umidwarlyk etýärler ki, tawlidi şirketler faaliýetler köpelmegi bilen bu welaýatda sunat ykdysadyny ökterek hem ösdürýändir. Niýazda bolan hanawadalygy goldaş bernamalary ziraat sektori tarapyndan 122 sany Balx welaýatynyň şolgary ulsuwalygyň dehanlary we ýetimlerine bir öwrenç seminary sebzijat saklaşlygy we ekişligi üçin ýola goýuldy. Balx welaýatynyň maldarlyk we suwaraş ziraat riýasaty mesullary elam edýärler ki, bu bernama sulh qaryasy tarapyndan we hem de şolgary ulsuwalygynyň ziraati hudamat müdiretligi hemkarligi bilen serwi enjam tapandan soň wajib şaraýaty gişlere amali boldy. Bu seminarda gatnaşanlar sebzijat ekişlik röwüşleri we ziraati kutlerden muassir istifada etişlik we olaryň rahbarlary dogrusunda tanışdylar. We hem de gatnaşanlar her biri biz ziraati besle kömeklerden ki 5 kilogram soýabyn tuhmy, 5 kilogram gara kudi, 5 kilogram ak kudi, kerem tuhmy bir bilçe öz destesi bilen we hem de bir su sepýan pampi bir ellik bilen togzi boldy. Mesullar täkid etýärler ki, bu kömekler ziraati faaliýetleri täqwiyet bermek we dehanlardan goldaşlyk üçin ören gowy we amatlydyr diýerler. Aýdyşlyk gerek ki, şöyle ýardamlar soňky ýyllarda artyp dehanlar tahassüsy öwrenişlerini köpeltmek we bulara imkanatlary döretmekdir ki, Balx welaýatynyň mantyqalarynda enjam tapýandyr. Bir haýrýa bunyadynyň öz himayaty bernamalary dowamında 1000 ýetim we biseperes çağalara Balx welaýatynyň merkezi Mazar Şerif şäherinde nakdy kömekler togzi boldy. Bu bunyat mesullary aýtýarlar ki, şöyle ýardamlary enjam beriş maksady bu çağalaryň weziyetine behbud bermek we olaryň öwreniş bagşlarynda ýaxşylaşmagydyr diýerler. Emir Abdurrahman bu haýrýa bunyat mesuly aýtýar ki, bu kömekler haýyrsewer Türkiýe ülkesiniň hemkarlygy bilen ýetim we biseperes çağalary goldamaklyk niýetinde bolup geçdi. Onuň aýdyşyna görä bu kömeklerden behremend bolan çağalaryň sany 1000 ýetişýändir. برای 1000 اطفال یتیم هر 3 ماه 3300 افغانی برای تعلیمشان پرداخت میکنیم و این کمک ها از طریق نهادهای خارجی و خاص از نهادهای ترکیه که دوست مردم افغانستان هم هستند کمک ما از طریق بنیاد خیری امداد همکاری میکنیم برای اطفال یتیم. Nakip we Suhayl ikisini bu kömeklerden müstefid bolan çağalardan bolup, şöyle ýardamlardan gadyrdanlyk edip we böyle müsaidatlar bularyň niýazlarynyň bir bagşlaryny göterýär diýip istiqbal edýärler we şöyle ýardamlaryň dowamly bolup durmagyny isteýärler. Bunyad haýrya ki برای ما هر سه ماه که میایم کمک میکنند ما از تاجرها میخواهیم که چندی با ما کمک کنند. ما بسیار تشکر میکنیم از این پروژه امداد و هر سه ماه بعد ما از اینجا پول میگیریم و از تجارتمندان خواهش میکنیم که به ما کمک کنند
و دست فقیرها رو بگیره. Yetim çağalardan goldaşlyk insani we ijtimai möhüm mesuliyetlerden bolup, bular öz serferestlerini elden bermegi bilen dirçiliginiň dışwar we gaty bagşlarynda karar tapandyrlar. Şulardan haýrsybar kişiler we haýrya nihatlar edip bilýärler ki lazım bolan imkanatlary faraham etmegi bilen bul çağalaryň gelejegi üçin sähem alsalar. Hormatly watandaşlar, üstaddak habarlar bilen tanyş bolduňuz. Hoş, sag bolun. Ey vatan azatlığındır derde dermanım meni.